Türkmen häkimetleri Türkmensanda eýesiz it pişiklerin resmi taýdan hasap alynan ilkinji hususy penahanasyny yapmagy planlaşdyrýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Birnäçe gün ozal hususy ýetçilikdäki Umyt adasy diýilip atlandyrylýan bu penahananyň eýesine onuň yapylýandygy barada resmi duýduruş haty gelip gowuşdy. Şondan soň Änöň häkimliginiň we Etrap polisiýa bölüminiň işgärleri bu ýere baryp gördi. Olarda resmi buýruk ýokdy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde maglumat veren habarçy 7 ýanwarda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä Türkmen häkimetleri bu penahananyň näme sebäpden yapylmaly edilendigi barada takyk maglumat bermeýärler. Adatlyk radiosyna bu maglumatlary Aşgabat we Änöw şäher häkimliklerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada şäher polisiýasyndan hem maglumat alyp bolmady. Ýatlasak 2017-nji ýylyň awgustunda RIA Novosti neşriniň Aşgabatdaky habarçysy Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Orient habar saýtyna salgylanyp Türkmenistanda eýesiz it pişikler üçin ilkinji penahananyň resmi taýdan hasaba alynandygyny habar beripdi. Şonda bu waka yerli häkimetleriň eýesiz it pişikleri zäherläp ýa urup ýenjip öldürýändigi hakynda çykan habarlaryň ýygyanyna şol ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň bolsa başlanmagynyň öň ýanyna gawat gelipdi. Türkmenistandagı täze kärhananyň inisiatory Aşgabatyň etegindäki bagçylyk pasiýolugynyň ýaşaýjysy Tatyana Galberg häzir onuň bagçylyk uçastygynda köçeden ýygnalan 100den gowrak it 50 çemesi pişik bar. Oňa adamsy Nikolay we gyzlary Irina bilen Katya kömekleşär diýip RIA Novosti neşriniň habarynda aýdylypdy. Şeýle-de maglumatda Galbergiň zerur resmi namalary ýygnamak üçin ýurdun ykdysadyýet ösüş ministrliginiň himayetkerlik edendigi hemde ýurdun saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginiň bu kärhanany derman serişdeleri bilen üpçün edendigi hem bellenilipdi. Bu aralykda 7-nji ýanwarda Adatlyk radiosy bilen habarlaşan Aşgabatlyk haýwanlary goraýjylar hususy ýetçilikdäki ýene 2 penahana ýagny Änöwde ýerleşýän Arassa Penje we Maňa Ömür Sowat ber atly merkezleri hem yapylmak howpunyň awanýandygyny habar berdiler. Adatlyk radiosynyň habarçylary we Aşgabatlyk haýwanlary goraýjylar Türkmen paýtagtynda geçirilýän arasalaýyş işleriniň çäginde eýesiz itleri we pişikleri köpçüliklerini tutmak we gynap öldürmek çäreleriniň indi ençe meýilbäri ýygyderli dowam edýändigini aýdýarlar. Aşgabatyň häkimetleri eýesiz jandarlaryň öldürilmegine değişli meseleni resmi derecede agdamaýarlar. Bu barada döwlet mediasy hem dymýar.